ve Discord'u näde bulanmaly hakynda kısaça aýdyp geçeriz. Discord bilişiňiz ýaly bir applikasiýa, bir serwer. Discord'da meselem bir näçe serwerler bolýar. Meselem aýdaly siz ýol ile Trader serwerine girdiňiz. Ştaýda serýan bolsaňyz, bir näçe kanallar bar. Möhüm bildirişler, Türkmen Trader, peýdal infolar we şoňa meňzeş kanallar. Soň her kanalyň üstüne basaňyzda, meselem şo kanala degişli sap kanallar açylýar da aşaňyndan. Meselem berde hoş geldiňiz we bildirişler, soň täzelikler. Soň indi meselem bu kanalyň çykaýasy aýdaly näme görüpler? Meselem trading başlangyç 2-1 diýär. Şoňa basýas, ünsörýän bolsaňyz bu kanallar ýapyk bolýar. Meselem ştaýda gult çaşyň şekilli olur. Diňe ruhsat berilen adamlar görgülýär da bu kanallary. Meselem trading ikinci kursunyň hakynda gurulmdaşlyk diýär meselem. Girýär ştaýda gurulmdaşlyklar ýazylýar. Soň berde öýüşler berilýär. Soň ştaýda meselem ştaýda hat ýazýan mesajy näme öýüşe degişli maglumatlar ýazasyň gelse. Soň aşagda da çep berde de materiallar dur. Materiallar görüp bolýar bu taýda da sapaga degişli. Soň meselem peýdal infolar bolýar. Berde her türlü maglumatlar ýa bolmasa da peýdal infolar paýlaşylýar. Airdrop kanaly, oýunlar, exchange, NFT'ler, signallar we şoňa meňzeş peýdal zatlar. Soň berde Trader Plus, bulamy serýany bolsaňyz ýapyk kanal, gult çağışdyran bolsa, ýapyk kanallara girmek üçin ýörükde ruhsat gerek. Şoň üçin şol tapawdy baýkysiniň. Bu ýerde meselem jaňlaşmak üçin diýen ýerinde şoňa basyp gürleşip jaňlaşyp bilýäňiz. Meselem şoňa basaňyzda siz online bolýaňyz, siziň mikrofonuňyz açylýar. Soň islenýän adam siz bilen gürleşýäsi gelse, ştaýk gelip şu knopka basyp siz bilen jaňlaşyp bilýär. Okey. Başka navigasiýada umuman trading barada hemde jemgyýetçilik kady kanunlary, ýani serwerdaky serweriň düzgünleri ýazylanlar ştaýda. Şu düzgünleri idarlajak bolmaly. Kısaça şeylerek çep tarapda ýanky kanallar durýar, sağ tarapda bolsa, ene meselem ştaýda kimler online, kimler offline, ýani ştaýdaky adamlar görüp bolýar da, ýani kursda kimler bar, kimler ýok. Mesela Mr. Görsök trader rol alan runtime terror diýip bir hasap başlaýdy meselem. Berde online'lar görkezýär aynen bu gapdallarda. Indi sapaklar esasen nerede beriler sapaklar? Meselem her kimin özüne degişli bölegi bolýar. Meselem aýdaly siz täze başlayan trading kursuny ýazylan bolsaňyz, trading ikinci kursunyň birinji etaplaryndan başlap bilýäňiz. Ştaýda gurulmdaşlykda ilk bilen özüňi tanışdyrmak atyp ýazylýar da ştaýda hemme täzelikler ştaýda beriler. Meselem Azat tutory ştaýda özi maglumatlar girizýär. Kısaça şeylerek başka sorularyňyz bolsa aýdyp bilersiňiz. Sag olun.